Aýaklary ýokarda we kelleleri etekde we ýüzleri ýere tüýkünip gitjekler, olar ribahardyr. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn, musulman doganlar, aglap adam mubtelan bi. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem meň ymmatyma bir zaman geler diýipdir. Eger bir adam mustagim riba iýmese-de, ribanyň buharyndan hiç muga ämniýetde bolmar diýipdir. Bir hanabadada guruhy ýaşalýar. Hanabadanyň ona dokuzsy gawy, emma bir çejik halaf edip riba iýse, riba alsa, şo hanabada küllen riba mustagymen azap bermegi tütes barýandyr. Hatda Hazreti Omeri Faruk, Emirül Müminin, Serdar-u edli edalet, Özi şunjüre adyl bolupdyr, şunjüre habardar bolupda, näme diýýär, Terekne tis'ate mi'şar beý'in mehafeter riba. Görüň, musulman doganlar, men diýýär, şunjüre özüni täryp etmeýär, özümiz bes Omary tanyýas, näme diýýär, men diýýär, ribadan gorkup diýýär, 197 newet derset mamlany äpberdim, terk etdim diýýär, ribadan gorkup diýýär, eý musulman doganlar, Habardar boluň, tükände bolýanlar, mamla edýänler, reba diýýäni her bir ogrynça habardar gelýändir, ahunlardan sorap geliň, mollalardan sorap geliň, hatda aýtmagy musulman doganlarym maňa-da her bir kyn bolýar, ýöne Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem tarapdan biz mamur, belligu anni welew aýa, meň tarapdan birçe aýada bolsa merdime ýetişdir diýipdir, şol mukafatdan gorkup aýtmaly bolýar, ýogsa aýtmaklygy-da adam ejap etýäň. Ýagny Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Bir adam birje derhem, derhem diýen şu wagt 40 täne tümen bolýar fakat. Birje derhem riba iýse, Käbejanda, bärki jaýlarda-da Käbejanda ejesi belek 30 ýollap zyna eden ýanak diýýär, estagfirullah. Ne gazap bize-de aýtmak kyn bolýar musulman doganlar. Nagadap adamdan iffete kelam aýdýar. Ýöne Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýdyň meň ymmatym hoşdar beriň diýipdir. Şu hadysleri eşidip eý doganlarym, şu tähditaty eşidip aýa riba barjak adamlaryň ýürekleri urmaýarmy, gursaklary tirsellemeýärmi, başlary gaýramaýarmy? Eý musulman doganlar, ribahar ondan başga 30 ýollap zyna eden ýanak bolsa-da kyýamatda olary Allahu tebareke we taala Şon innemel beýgu muslir riba diýip, şerigatyň hökmüni beraks edenligi derekli kyýamatda ýüzleri bilen ýördüp aýaklary depe boljak diýýär. Bir tasawwur ediň, bir adam ýüzi bilen ýörüse näjür bolar? Şon sebäbi Allah olary munaks etýänligi, olary olar özleri akylly sürip, ahulla iştiba etýändir. Hadysyň aýtýan iştibadyr. Riba-da bir mamlada diýip, Resulullanyň aýdan hökmüni Şerigatyň aýdan hökmüni Kuranyň aýdan dogruja beraks edenligi derekli Allahu Rabbul Izzeh olara hitap etjek diýýär. Siz beýle şerigatyň hökmüni warun etdiňiz, men-de baýat siziň şekliňizi warun ederin diýip olaň aýaklaryny ýüzleri belek ýöretjek, aýaklaryny depede goýjak diýýär. Eý musulman doganlar, riba habardar bolaýlyň. Allahu tebarek we taalanyň halal edip goýan mamlasyny äpberip, süýthorluga ýüz urarlar. Bular eger toba etmeseler we ribanyň ýene öňki ýanak yzynda bolsalar, olar Hudaý tebarek we taala bilen Hudaýyň Resuly bilen elamy jeň eden adamdyr. Hatda Allahu tebarek we taala Kuranda näme diýýär? Fe'zenu biharbin minallahi we rasulih. Ol adamlar ki, Riba alýardylar. Meň aýatym nazyl bolandan soňra-da aýatdan gorkmany ýene ribagy edame berýän adamlar, Fäzenû biharbin minallahi we rasulih, Men melek, meniň rasulymyň tarapyndan olakan jeňge amada boluň diýýär. Haýsy bir adamyň gudraty bar Allahu Rabbul Izze bilen jeňge etsin musulman doganlar. Bes şu wagt bir adamlar eken netijeden şu aýatlary, şu gürrüňleri eşidip dowam alýarlar we özleri-de tekmille düşünýärler, Men Alla bilen uruşmana razy diýen adamdyr, Estagfirullah we etub ileýh. Musulman doganlar, habardar bolaýlyň. Reba we nuzur horlugyň hakykatyny derk etýän adam, Kurana ynanýan adamyň ýanyna, hadysyň ynanýan adamyň ýanyna reba o nuzulhary bir jeň engel jamedir. Eger bir adama Kurana gowy düşünýän bolsa, şu ribakaryny küllen engel we seretan hesap etýändir. Ykdysatga zerer berýän we teberrum we bahaçylyk döretýän şu ribadyr musulman doganlar. Gynanç-da bolsa, Gynanç-da bolsa, ozal-da näçe ýöläp aýtdyk, biz musulmanlar ştada günä etýäs, umyt etýäs, bir begenjimiz bar eken, Mekgä gidemizde biziň günämiz döküler diýip. Gynanç-da bolsa, biziň işimiz gaýdan millet bolanlygymyz derekli, Mekgä döken pulumyza riba berýärler, oňa-da riba bilen gitmeli. Eý, musulman doganlar! Ribany atdy adama sadaka bermek dogry däl. Atdy adama sadaka berseň haram, eger dogry diýip sogap etikat etseň kafir bolýar diýýär. Waý bahalike riba bilen Mekgä gitseň näjire bolar? Musulman doganlar, habardar bolaýlyň, nuzurhorlyk sebäp bolýar. Baýlar we pully adamlar sermaýalaryny küllen tejari we tewlidi zada sarp etmäni, belki ýatan ýerlerinde banklarda şopurda goýup ýa şahsy adamlara üstüne nuzulhory etdiler. Dernetije küllen tewlid bolmaýar, tejaret bolmaýar, şo derekli bahaçylyk döreýär, ýürekler gatyýar, dünýäperestlik köpelýär. Mal dusty döreýär we fesat artýar. Musulman doganlar teberrumy bahaçylyk, biri-biriňe rehim bolmasyk dogruja oturdaň pikir etmäň urun şoň amyl äslisi ribadyr. Pikir etmäliň, riba diýýäni fakat kyýamatda özümizi ýakýan zat diýip şu dünýede jamany dargatýan zat ribadyr. Hatda riba bir mamleýi riba bir akdy ki küllen kafir ýurtlarda-da öz etigadyna dogry ýöriseler hatda ýehudiýet we mesihiýet diniň hemmesi ribany batyl elam etýär. Hatda şolaryň öz aýyllaryna şu wagt riba haram, ribany kabul etmeýärler. Ýöne bärde özleri öz kanunlaryny, öz şeriatlaryny döwür urup dogry etýärler. Eý gyssanýan doganlar! Eý gire düşen doganlar! Hudaýdan başga forum hal bolmaklygy isläýliň. Biz gynanamyzda, gysanamyzda ribaga barsak, onda Allahu tebarek we taala bilen elamy jeň giden adamdyrys.